Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Wagty tarap ýurdumyzdaky çäderlikler we habarlary tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuň hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow paýtagtymyzda ähli halk ýowarna atnaşdy. Munyň özi halkymyzyň ruhy däp desurlaryny we gymmatlyklaryny agrarlyk alamatlandyrýar. Şol gymmatlyklaryň hataryny ene toprak, daş gurşaw goramak we ekologiýa arastaçylygyny gazanmak barada kalady. Milli liderimiziň alyp barýan döwlet siýasatyny möhüm ileri tutulýan uğurlar bolup durýar. Ýurdumyzyň tokoy zowlaklaryny, dürli baglaryň ekilen ýerlerini olary ýygyk etmek we arastaçylyk, awadanlaşdyryş işleri geçirilýär. Ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyň gün ortasyna Aşgabatyň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sadaşygy emele getiren Arçabil we Çanlybil şaýorlarynyň aralygyndaky bagy bostanlyk döredlen ýere geldi. Mehriban watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk senesiniň bellenýän ýylyna paýtagtymyzy we ýurdumyzyň sebitlerini, bag nahallarynyň millionlarça diýebini ekmek hemde ulalky ekilen baglary ýygyk etmek işleri bellendi. Bular barada hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň 21-nji maýda geçirilen meclisinde aýdyp, öz ähmetimiz bilen merjen paýtagtymyzy hasy gözel, arasy görnüşe getirmäge her birimiziň goşandymyzy goşmarlygymyzy belledi. Munyň özi ak mermerli paýtagtymyzyň arasaçylyk, awadançyk we ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagyna, bayramçyk nasibetli gurulýan şäherleriň netijeli ruh bilen täsiri iyi bolmagyna ähmetlidir. Mehriban arkadaşymyzyň belleşýäli, ählilik ýogarna paýtagtymyň ähli ýaşaýjylarynyň, aýratyna ýaşlaryň we mektep okuwçylarynyň işen gatnaşmagy, ýaş nesilleriň watan söýjilik ruhunyň belinde göterilmegini we olara zähmet terbiyesiniň berilmegini şertlendirer. Bugün dünýäniň owudun we ýaşamak üçin amatly şäherleriň gataryna öz orny berkidýän Aşgabat, bagy bosanyň şäher höküminde karar edildi. Ýurdumyzyň baş şäheri we onuň tögerekleri hemişe göw üsýän tokoýluklar bilen gurşaldy. Munyň özi bütün jökleriň ýokary ekologiýa derejesini üpçüne diýär. Mehriban arkadaşymyzyň belleşýäli, ekilen bag nahallaryna agroteng talaplara laýyk derejede ýygyk edilmegi, olaryň sağlyşykly ösüşini we ýurdumyzyň dürli künjeklerini, paýtagtymyň tögereklerini, tokoy zowlaklarynyň, filgiýaklaryň çäkleriniň giňelmegini üpçüne diýär. Häzirki wagtda paýtagtymyň gün orta künjegini, köpekdaň eteklerini, türlük hemde saýaly agaç nahallaryndan ibarat tokoy zowlaklarynyň çägi barka giňelýär. Munyň özi bir ýerlerde ösümlik dünýäsini baýlaşdyrýar, hemde arasy howany üpçüne diýär. Bugün ýurdumyzda ekologiýa howpsuzlygynyň puturlandyrylmagy ýaly wajyp wezipe üstünlikli çözülýär. Hormatly prezidentimiziň ýygyderli tagallasy netijesinde Mehriban diýarymyzda milli tokoy maksatnamasy üstünlikli durumça geçirilýär. Muňa ýurdumyzyň şäherleriniň hemde owalarynyň tögereklerini, awtolog we demir ýollaryň orunyna, derýalaryň, akabalaryň kenarlaryna döredilýän göýek zowlaklary şaýatlyk edýär. Diyarımızı gülle besyen mekana öwürmäge gönüktirilen maksatnama hormatly prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzy ykdysady we durmuş taýdan durnukly ösdirmegiň usullarynyň biri höküminde kesgitlendi. Ol ýöňdebar tejribe, innowasion tehnologiýalary we köp asyrlyk milli däpleri esaslanýar. Ösüşiň ekologiýa maksatnamasy agyrky netijede adamlaryň durmuş derejesini ajaýyp türkmen tebigaty, ýurdumyzyň daş gurşawy we gülle besmegi bilen sazyjykda ýokarlandyrmaga gönüktirilenler. Daşky gurşawa aýagly çemeleşmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurydyr. Ýurdumyzda adamlaryň abadan ýaşaýyşynyň möhüm bölekläriniň biri bolup durýan Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan kabul edilen 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň möhüm ugury hökümine ekologiýa ören uly ünserliýär. Bular ilkinji nowatda ýer suw serişlerini erejeli peýdalanmagy, jüllüşmäge garşy göreşmäge, tebigatyň täsin künjeklerini aýagly saklamaga, Hazar dengiziniň gorşawyny hemde biologik köpdürligini goramaga we beýleki köpürli möhüm meselelere degişidir. Milli hemde ähli meselelerde ekologiýa howpsuzlygyny üpçün etmek üçin ýurdumyzda milli tokoy maksatnamasy üstünlikli durumça geçirilýär. Häzirki wagtda Aşgabat bagy bostanly şäher hökümine tanalýar. Ýaşyl baglar, daş töwerege salkyn paýlaýan suw çügdürümleri göreniň gözüne okundurýar. Goý saýaly ajaýyp baglar, älim oşar ýaly dürli renkli güller, paýtagtymyň etekleriniň aýrylmaz keşbine urildi. Bugünkü ählilik ýogary ägirt uly çäre bolup, ol Mehriban topragymyza bolan söýgü höküminde bugün tutuş ýurdumyzda ýaýbanlandyryldy. Asyrly çäräniň dowamyna uzal oturdulan agaç nahallaryna ýygyk etmek boýunça çäreler görüldi. Arasaçylyk, awadançylyk işler geçirildi. Çäre gatnaşlaryň arasynda köp sanly ýaşlaryň bolmagy,
yurdumyzda öýüp gelýän ýaş nesilleriň okuwlaryny zähmet bilen utgaşdyrmagy, mehriban toprağymyza, güzel ýarymyzyň tebigatyna sevginiň kemale getirilmegi bilen baglanyşly meseleleriň mühim ugry hökümine kesgitlerini anladýar. Munyň özi paýhasly pederlerimiziň döreden asylly ýörelgeleriniň döwrebap derejede üstürlýänini alamatlandyrýar. Ählihalyk ýogarynyň barşyna mehriban arkadagymyz bugünkü asylly çäre gatnaşýan döwletler köşküniň okuwçylary bilen söhbetdeş boldy. Hormatly prezidentimiz okuwçylaryň hal ýagdaýy, olaryň okuwlarynyň gyzyklandy. Gutorjystan piran okuwçylarynyň haýdy käriň eýleri bolaslar gelýändigini, näme ardy güsegleriniň bardygyny sorady. Çağalar mehriban arkadagymda öz ýürek arzulary bar adyp, kimsi mugallym, kitapkanaçy, kimsi bolsa lukman, ykdysatçy, ýene birleri kompýuter işleri boýunça hünärmen bolaslar gelýänlikler barada gurrun berdiler. Salam edýär arkadaşym. Men döwletler köşküniň uçurumy Täçag Sumradowa. Men geljekde ökdükdysatçy bolmagy arzu edýärin. Mehriban arkadagymyza bir okana bar, bir dokany diýen parasatly atalar sözüni misal getirip, ýaşlara bu jümläniň manysyny düşündirmek bilen okap bilim almagyň, şonuň bilen birlikde de hünär öwrenmegiň insan durmuşynyň mazmunyny açyp görkezýänini bellädi. Munyň bolsa odaly bilen zähmet terbiýesini ele almagy, bu ýurda iýdigderli ihlas etmegi aýdynlygy bilen ýüze çykarýanlygy äşgärdir. Hormatly prezidentimiz zähmetiň esasana hünäri bolan höwesiň ýokary derejede bolmalygyna izin çekip, döwletler köşkünde terbiýelenýän gyýdlaryň ýene mamalalarymyzyň asyrlar aşyp gelýän el hünärine bolan höwesleriniň gyzyklandy. Arkadagy prezidentimiz ýaşlaryň wekin siňdirip milli buýsanjymyza öwrülýän gymmatlyklary döretmelediklerini aýdyp, olara öwüt ünneglerini berdi. Gyýdlar gadymdan gelýän el hünäri dowam etmäge bolan höwesleri barada aýdyp, ýakynda paýtagtymyzdaky muzeýde bolup, hormatly prezidentimiziň käbesi Oglaba dejäniň elinden çykan nepis önümleri, tünnälik bilen örlen zorawy, ýynçylyk bilen edilen kurtýany synlap, olaryň özleri üçin nusgalykdygyny we Oglaba dejäniň elinden çykan nepis işleriň özlerini beýik işlere ruhlandyrýanlygyny uly buýsanç bilen aýtdylar. Ýaşlar döwletler köşkünde bilim terbiýe almak üçin ähli zerur şertleriň döredilendigini buýsanç bilen bellädiler. Hormatly prezidentimiz, men siziň howanlaryňyzdaky döwletler köşküniň uçurumy Rowşan Mihalak, mehriban prezidentimiz. Men geljekde muallim almak arzu etýärin. Biziň döwletler köşkümizde muallimlerimiň ählisi bizi mähirler bilen gorşap aldylar. Bize ýokary derejede bilim berdiler. Biz hem öz muallimlerimize meňzatymyzy eýler, mehriban prezidentimiz. Men geografi muallim bolmak arzu etýärin. Mehriban arkadagymyz ýaşlara öwüt ünneglerini bermek bilen durmuşda hemişe sagdyn durmuş ýerlerini eýermegiň, sport bilen iýdigderli meşgullanmagyň öýrenmekimdigini aýtdy. Bu ýurda döwletimiz tarapyndan döredilýän şertlerden ýerlikli peýdalanmalar. Hormatly prezidentimiz döwletler köşkünde terbiýelenýän ýaşlaryň durmuşda öz ornlaryny tapmaklary ugruna mundan meýlekde zerur tagallalaryň ediljekdigini bellädi. Mehriban arkadagymyz olaryň ilmidama ruh bilen bolmalydyklaryny, hemişe bilen sepkitleri nazarlamalydyklaryny aýdyp, mehriban watanymyzyň olaryň arkasynda dag ýar bolup duranlygyny, her bir işte zerur gollawyň beriljekdigini aýratyn bellädi. Tide durmuş garaşýa, öz ykbalyňyzy beýik we tutumly işler bilen berk baglanyşdyrmak, garaşdy diýarymyzyň şan şöhratyny hata belinde götürmek, ýyl günümiziň bagtyar durmuş ugruna okamak, öwrenmek, dürüjlükli zähmet çekmek uly bagytdyr, awry mertebedir. Şoňa görä-de ýyl watanymyzyň awadan geljegi üçin bilim, ilim, hünär almak, gurmak, döretmek, tutunýarly zähmet çekmek, ilmidama kämilligi ymtylmak siziň bilent borjuňyz we esasy maksadyňyz bolmalydyr diýip arkadagy prezidentimiz ýaşlara wesiýet etdi. Döwletler köşkünde terbiýelenýän ýaşlar hormatly prezidentimiziň bilent önümini öýdejekdiklerini, watanyň wepaly oğul gyzlary bolup ýetişjekdiklerini anladylar. Mehriban arkadagymyz, siziň taýsy tagallalaryň netijesinde biziň döwletler köşkümizde giň mümkinçilikler döredilen. Mehriban arkadagymyz, biziň ilimli, bilimli, giň dünýä garaýşly, watana wepaly ýaşlar bolup ýetişmegimiz üçin döwletler köşkünde ähli şertler döredip berýärsiňiz. Mehriban arkadagymyz, ähli köşküniň okuwçylarynyň adyndan siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli işleriň rowaç bolmagyny tüýsüremizden arzu etýäris. Hormatly prezidentimiz bugünkü çäre gatnaşýan ministrler kabinetiniň başlygynyň bilim, saglyk goruş, sport ulgamy boýunça gödäwçige diýen orunmasaryna hemde ýurdumyzyň bilim ministrine ýüzlenip, döwletler köşkünde terbiýelenýän çağlaryň hemme taraplaryň bilim terbiýe almagy, olaryň dünýä ilmine çoňur aralaşmagy hemde häzirki zamanyň öýdün tehnologiýalarynyň ussatlyk bilen baş çykaryp bilmekleri bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezinde saklamagy taşyrdy.
Bu ýolda edilýän tagallalar ýaşlaryň durmuş göýdäkmet ýoluny uly üstünlikleri gadanmaga, watanymyzyň hemme taraplaryny ösüne münasip goşant bolar diýip hormatly prezidentimiz bu babatda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra döwletler köşküne terbiýelenýän çağlar mehriban arkadagymyzdan öýleri bilen ýadgarlyk surata düşmegini haýyş etdiler. Şu şahatlykly pursatda okuwçylaryň biri özlerinden goşgysyny aýdyp berdi. Joşar gowunlar joşar. Ediz arkadag bilen toylar toya ulaşar. Ediz arkadag bilen toprak tylla watan, erteki illa watan. Kalbymyzda aýdym sen, şygyr sen dille watan. Aşka wadım ak baktım. 140 ýaşly paýtagtym. Aýdyň ýoluň geljegi, Aziýanyň merjeni. Öňe jan watan, ediz mehriban watan. Bagtyar ömrümizde şirin şerbetin watan. Sag bol ediz arkada, sag bol ediz howunlar. Siziň bilen hemişe bagtyar biz bagtyar. Hormatly prezidentimiz ýaşlara uly üstünlikleri arzu edip birden ugrady. Soňra döwletler köşküne terbiýelenýän ýaşlara arkadag prezidentimizden ajaýyp sowgatlar gowşurly. Sağ ol ediz arkada, sağ ol ediz howunlar. Siziň bilen hemişe şad çağlar bagtyar. Sağ ol ediz arkada, sağ ol ediz howunlar. Siziň bilen hemişe şad çağlar bagtyar. Ähli halk ýory mukaddes toprağymyzda aýawly we ahlakly garaman beýany urly. Ýurdumyzyň ýaşaýjylary, talipler, okuwçylar, idara kärhanalaryň işgärleri ýory ruhulentlik bilen gatnaşdylar. Diyarımyzyň köp sanly täze guruluşlaryna da işler batly depkin bilen dowam etdi. Ýakyn wagtda şol binalar şäherlerimizi we owalarymyzy bedäp, olaň döwrap geçminiň gözelligini has artdyrar. Şuň ýaly ýagdaýda täzelenşi we ötüşiň badyny, iň oňat isleg arzulary we azaýyp geljege, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz tarapyndan öňde goýulan belent maksatlary üstünlikli ýetiljekdigine anamy öňüne jemleýän toplumlaryň işler aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly prezidentimiz daşgurşy goramagyň, tebigaty aýawly garamagyň, on gözelligini we baýlyklaryny geljekki nesiller üçin saklap galmagyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurdygyny belledi. Biziň ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramatynyň 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň möhüm ähmiýetli ugury adamlaryň abadan durmuşynyň möhüm şertleriniň biri hökmünde ekologiýa aýratyn ünslerliýe. Şu gödekki ähli halk ýory şäherlerimiziň arasylygyny, paýtagtymyzyň gözelligini artdyrmagy, özgörýän türkmen topragynyň ähli kunjaklaryny bagy osanlygy öwürmäge gönükdirilendir. Döredilýän tokoy seýilgäk toplumlary ýurdumyzyň ekologiýa howpsuzlygynyň, milletiň awadançylygynyň hemde sagdanlygynyň möhüm şertidir. Türkmenistanyň amala aşyrylýan giň möşürli we ähmiýeti boýunça deňi taýyp bolmadyk işlere ýurdumyzyň ähli ilaty gatnaşýar. Tutuş dünýä Türkmenistanyň ekologiýa meseleleriniň kimde tutuş adamlar üçin äwrt uly ähmiýeti eýe bolan daşgurşy gormak baradaky wajyp meseleler çözmäge sallamly goşunt goşýanlygyny ikrar etdi. Muň özi ilkinji nowatda howanyň üýtgemegi, ýer-suw serişdelerinden rejeli peýdalanmak, çölleşmäge garşy görüşmek, ýerliň zaýlanmagynyň öňüni almak, deňiz gurşawyny kimde hazar deňdeniň biolog köpdürligini goramak we beýleki möhüm meseleler bilen baglanşyklydyr. Köpçüliklerin ýowar aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Azaýyp tebigat, daş töwrege ýalkym saçýan owadanlyk, ýokary galkynşa wetlenen işler ýurdumyzyň ähli ugurlaryna ötüşleriniň özdoşly beýanyny urly. Häzirki döwürde tebigaty aýawly çemeleşmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Milli we ähli derejede de ekologiýa howpsuzlygynyň üpçün edilmeginiň bähwidine, ýurdumyzda şäherleň we owalyň töwereginde ýaşyl dowlaklyň döredilmegi, gözegine tutulýan uzak möhletliğin bagy osanlygy böremek maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutdawlar bilen tanış edýäs. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň alhydratyňyzda hemde Türkmenistanyň dogonlyk halkyna mukaddes orada bayram münasibetli mähirli gutdawlarmy we iň gowy arzuwlarmy ýolaýan. Beýik bir wardan siziň alhydratyňyzda berk şan saglyk, bagtyarlyk we rowaşlyk bilen inneki mukaddes orada bayramyna ýetirmegini, siziň dostlukly ýurduňyzda bolsa gülläp ötüş we öňe düşligi eçilmegini dileg edýän. Siziň alhydratyňyzda çäksiz hormat goýmak bilen iň gowy arzuwlarym kabul etmeňizi haýyş edýän. Bashar al-Assad, Siriya Arab Respublikasynyň prezidenti. Bu todo şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow
mukaddes orada bayramyna natip etdi. Tunisin halkynyň adyndan hemde hut öz adymdan mähirli gutdawlary sizin alykedartyňyza berk jan saglyk. Bagyt hemde Türkmenistanyň dowulnyk halkyna dowamly gülläp ötüş we özgörüş bardaky iň oňat arzuwlaryny beýan etmek meniň üçin uly hormatdyr. Goý beýik bir var sizin alykedartyňyza we Türkmenistanyň dowulnyk halkyna bolşuluk, gülläp ötüş we rowaşlyk bilen inniki mukaddes orada bayramyna ýetirsin. Hemde biziň ýurtlarymyň arasynda hyzmatdaşlygyň ösme we halklarymyzyň özara behbetler üçin ýakly musulman ümmetynyň arasyndaky raýdaşlygyň we dowgunlyk gatnaşyklarynyň berkeme ordunaky tagalalarymyza gollaw bersin. Kais Said, Tunis Respublikasynyň prezidenti. Şuun sal ulgam arkaly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrışynyň 14-nji maksady geçirildi. Onu hormat prezidentimiň alyp barýan syýasatynyň ileri tutulýan orlaryna hemde ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk binýadan döwrwaplaşdyrmak boýunça toplumdaýyn maksatnama laýyklykdy. Täze kanunlaryň we kadylaşdyryjy hukuk namalarynyň bir näçesi kabul edildi. Maksada gatnaşmak üçin käbir ministrlikleriň we pudoklaryň dolunýarşy darlaryň ýolmaçlary, köpçülikden habarlaşdyrýçileriniň wekilleri çağıryldy. Gün tertibine laýyklykda deputatlaryň garamagyna Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda hemde garaşdy Türkmenistanyň watan gorugçy taýatly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunlarynyň taslamalary hödürlenildi. Şanly sene watanymyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy münasibetli bu hormatly syýralary ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we medeni ulgamlaryna uly üstünlikleri gazanan raýatlarymyz münasip bolar. Döwlet hususy hyzmatdaşlygy hakynda kanunyň taslamasy aralyk maslahatlaşylaryna gyzyklanma bilen pikir alşarly. Soňky ýyllarda ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi sazlaşykly ösürmek, telekeçiligi hususy başlangyçlary hem taraplaryň gollamak üçin amatly hukuk, ykdysady we maliýe şertleri döretmek boýunça uly işler amala aşyryldy. Şol işleň hataryna salgyt ulgamyny kämilleşdirmek, telekeçiligi işini hasaba almak hemde güwälendirmeň tertibini ýöneköýleşdirmek, ýeňillikle karlaşdyrmak bar. Şu ýyl bolsa hormatly prezidentimiň milli parlamentiň öňüne goýun möhüm wezipeleriniň hataryna täze kanunçylyk namalaryny kabul etmek hemde hereket edýänlerini kämilleşdirmek işleri durýar. Olar bazı ykdysadyýet şertlerini pudoklaryň netijeligini ýokarlandyrmagy, dünýä ykdysady geňişligine işen goşulmagyna, raýatlanyň telekeçilik başlangyçlaryny, ýurdumyzyň kampaniýalarynyň maýy goýum işçiligini gollamagy gönükdirlenir. Şunuň bilen baglykda döwlet hususy hyzmatdaşlygyň hukuk binyadyny, ona amala aşyrmaň usullaryny kesgitleýän hemde döwlet hususy hyzmatdaşlygyň taslamasyny taýýarlamak, amala aşyrmak işinde ýüze çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirgen täze kanun möhüm ähmiýete ýa bolup durýar. Maddi, mali, intellektual, almateniki we beýleki terişdeleri birleşdirmek, behwitliň we töwekkelçilikliň deňargamlygyny öpçün etmek, düzümüň desgalaryny ösürmek boýunça taslamalary, meýilnamalary hemde maksatnamalary amala aşyrmak üçin büdjetden daşar çeşmeleň terişdelerini çekmekde hukuk şertlerini döretmek bir etminamanyň maksatlarynyň biridir. Umuman döwletiň we hususy hyzmatdaşlygyň arasynda gatnaşyklar, hususy telekeçilik milli ykdysadyýetimizi döwrwaplaşdyrmagy, diversifikasiýa ýoly bilen ösürmägi, halkary ölçülerine kybap gelýän önümleri önürgen, döwrwap önümçilikleri döretmägi, ýurdumyzyň eksport kuwwatyny artdyrmagy işçiň gatnaşmagyna ýardam etmelidir. Soňra deputatlaryň garamagyna bilim hakynda rejelenen görnüşi Türkmenistanyň kanunynyň taslamasy hödürlenildi. Olar öz çykyşlaryna milli liderimiziň alyp barýan döwlet ýaşlar siýasatynyň esasy urlaryny öňe çekdiler. Şol siýasatyň baş maksady ýaş nesliniň saatlaşykly ösmegini, döwrwap bilim almagyny öpçün etmek, watançylyk ruhyna terbiýelemek, watana bolan söýgüni artdyrmak bolup durýar. Häzir ýurdumyzda kompýuterler, okuw tehnik enjamlar, interaktiw we multimedia tehnologiýalary bilen öpçün edilen dürli okuw mektepleriniň gurulşy dowam edýär. 12 ýyllyk mektep bilimine geçilmegi, ilmiň we okuwyň innowasion usullarynyň bilim berilişine ornaşdyrylmagy, awrayly halkara olimpiadalaryň ýeňjileriniň sanyny artdyrmagy, dünýäň iri ilim bilim merkezleri, halkara guramalary bilen gatnaşyklary geňeltmäge ýardam etdi. Munyň şeýle bolmagyny ykdysadyýetiň esaslary, nusgalaşdyrma we grafika, maglumat kommunikasiýa hemde innowasion tehnologiýalary, Türkmenistanyň meden mirasy, dünýä edebiýat sapaklarynyň esasy dersleri bilen bir hatarda sapaklaryň tertibine goşulmagy ýardam etdi. Şunuň bilen baglykda bilim hakynda kanunyň rejelenen görnüşiniň ähmiýeti belenildi. Ol bu möhüm urda gatnaşyklaryň hukuk esasyny hemde döwlet siýasatynyň ýörelgelerini, bilim ulgamynyň maksatlaryny, wezipelerini hemde onuň işini dolandyrmagyň guramaçylyk esaslaryny kesgitleýär.
Bilim almaga bolan hukuk adamyň esasy we aýrylmaz konstitusiýon hukuklarynyň biridir. Jemgyýetiň ruhy, durmuş, ykdysady we meden taýdan ösüşiniň bünyady hasaplanýan bilimiň kämilleşdirilmegi Türkmenistanyň ösüşiniň esasy orundydy. Biziň ýurdumyzda ýaş nesli terbiyelemek, bilim bermek ulgamy milli hemde umumy adamzat ruhy, ahlak, medeni we durmuş gymmatlyklaryny hemde türkmen jemgyýetine kabul edilen adamyň jemgyýetiň hemde döwletiň bähwidine özüň alyp barmagyň düzgünlerini, kadalaryna esaslanandyr. Soňra parlamentarlaryň garamagyna firma atlary hakyna kanunyň taslamasy hödürlenildi. Çykyş edilen beýleşýärlik häzir hormatly prezidentimiziň sebitleri batly depkinler bilen senagatlaşdyrmak, owa hojalygyny, kiçi we orta telekeçiligi ösürmek, şeýle hem intellektual eýetçiligiň hukuklaryny goramak boýunça başyny başlan giňerimli maksatnamalary üstünlikli amal aşyrylýar. Degişlikde dürli guramaçylyk hukuk görnüşleri bolan täze kärhanalaryň şol sanyny hususy firmalaryň we kompaniýalaryň sany artýar. Umuman bulan hemmesi täze kanunçylyk namasynyň derwaýyslaryny şertlendirýär. Ol Türkmenistanyň telekeçilik ýuridik taraplaryna firma atlary dakylanna bildirilýän talaplary kesitlige, olan hukuklaryny goramakda ýüze çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirýär. Şeýle hem deputatlar konteynerlere değişli gümrük konvensiýasyna goşulmak hakyna, konteyner goruny geçirilen we halkara daşamalaryna ulanylýan konteynerler üçin gümrük düzgüni hakyna konvensiýasyna goşulmak hakyna, Türkmenistanyň döwlet ýylyklary hakyna, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeleri giyizmek hakyna, Türkmenistanyň watan gorugçysy ýen hormatly adynyň düzgünnamesyna we döşe dakylýan nişanynyň ýazgytyna goşmaça we üýtgetmeler giyizmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler giyizmek hakyna, döwlet urlukları üçin hareketler bilen üpçün etmek, işleri yerine getirmek, hyzmatlar etmek boýunça bäsleşikler hakyna, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler giyizmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalar giyizmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna goşmaçalar giyizmek hakyna, balyk tutmak we suwun biýadok serişdelerini gorap saklamak hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalar giyizmek hakyna, migrasiýa hakyna Türkmenistanyň kanunyny goşmaçalar we üýtgetme giyizmek hakyna kanunlaryň taslamalaryna teretdiler. Maslahatda şu resmi namalar bilen bir hatarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň desuryny tasdiklamak hakyna, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň diwanyny guramagy we onuň işiniň tertibi hakyna düzgünnamany tasdiklamak barada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň kararlarynyň taslamalaryna gararly. Şeýle hem maslahatyň dowamyna guramaçylyk meselelerine seredildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň nowbatdaky maslahatynyň garamagyna girdilen kanunçylyk namalarynyň taslamalary bir agzdan makullanyldy we kabul edildi. Maslahatyň ahyryna Milli Parlamentiň deputatlary bu hukuk resmi namalarynyň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň kanunçylygynyň hereket edýän ulgamynyň üstüni getirip, arkada prezidentimiziň edid watanmady durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeler ýoly bilen öňe ilerletmek boýunça öňde goýun wezipelerini çözmäge ýardym etjekdigini anam bildirdiler. Şuun Halkara Gatnaşyklary institutyny Mehriban arkadamyzyň Akşeker Aşgabat adly täze neşriniň rus tilini tanyşdyryş dabarasy boldy. Oňa halkara guramalaryň ýurdumyzdaky wekilleri, Türkmenistanyň ilçihanlaryň ýolbaşlary, talip ýaşlary hemde köpçülikden habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiň Akşeker Aşgabat adly täze kitabynyň rus tilinäki tanyşdyryş dabarasy hasa täsirli boldy. Davranyň başyna gatnaşyjylar ýüri tögüralan sergä tomoş etdiler. Bu ýerde neşir önümleriniň, surat eserleriniň görkezilmegi oňa gatnaşanlaryň ünsün hasam özüne çekdi. Sergide ýurdumynyň gadanan üstünliklerim öz boşly beýan edildi. Akşekerim Aşgabat adly çuňur pekim paýhasy ýogurylan täze kitabyň rus tiline neşir edilip, oň agdyr halkymyza sowgat edilmegi münasibetli gahrman akadamyda gutlyk sözler aýdyldy. Çıkışlarda Gahrman Akadamyň dana paýhasyndan dören täze kitabyň watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäher Aşgabada bolan beýik söýgüni we buýsanjy barha joşdurýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiziň giň dünýä garaýşly paýhasyndan dören täze kitap, bagtyar nesillerimizi agdywirlik, watan söýjülik, insan perwerlik, halalyk ruhuny terbiýelemekde. Watandaşlarymyzy berqara döwletimiziň gülläp etmek uruna beýik işleri uklandyrmakda möhüm ähmiýete ýeder. Bular barada aýtmak bilen çykyş edenler, Gahrman Akadamynyň Akşekerim Aşgabat adly täze kitabyna paýtatymyzyň tutuş debitiň we dünýäniň ösüşindäki taryhy ähmiýeti, ajaýyp we özboşly binägärlik sunwaty, berqara döwletimiziň çuňur oýlanşykly içeri we daşar siýasaty, türkmen halkynyň şöhratly taryhyndan şu günlere çenli agdywirlikde dostluğynykda Aşgabaty ösdürmek urunaky merdany zähmet söýürlik hakynda çuňur manyly tesbirleriň jemlenenligine üns çekdiler.
Kitapda paýtagtymyzyň günnüzki we agşamky owadan görnüşlerinden düşürilen suratlaryň, şeýle-de älemoşar övüşgünni gözelliklere beslenen Aşgabatyň ajaýyp günjekleriniň suratlarynyň ýerleşdirilmegi oň ähmetini has artdyrýar. Milli liderimiz kitabyň başynda akyllar şahyrymyz Magtymly Pragynyň şygyr tetirlerini ýüzlenmegi nusgulyk edebiýatymyzyň nesilleri baglanşdyrýan uly güýjüni aýan edýär. Kitabı okan okuji härki zamanyň gurulşyk inženerçilik işleri, halmatlar ulugam bagatdaky täze düşünjeler bilen tanyş bolýar. Ýurdumynyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýörekden söýgüsiniň jany misallar. Akşegaram Aşgabat adly täze kitap bolsa, paýtatymyň şany 140 ýyllyk münasibetli milli liderimiň halkymyza ajaýyp peşkeçidir diýilip aýratyn belenildi. Dawranyň ahyrynda hormatly prezidentimiň adyna bir agazdan ýüzlenme kabul edildi. Türkmenistanyň halkara guramalar bilen hyzmatdaşlykda gazanýan üstünlikler gowunurjylar. Paýtatymyza geçirilen maslahatda döwürmiziň belent wezipleri ahral maslahatlaşyldy. UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň meclisi geçirilip, oňa işçiň häsiýet mahsus boldy. UNESCO-nyň sanawlaryna medeniyet uruwançy Türkmenistanyň ködürnamalary, teklipler we ýerine ýetirilmeli işleri aýratyn ünsürli. Aşgabat şäherini UNESCO-nyň şäherleriniň görüjülük toruna girilmek babatda ýerine ýetirilen we edilmeli işler meclisiň gün tertibine ýerdilen meseleleň biri boldy. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine UNESCO kafedrasyny döretmek hemde UNESCO-nyň mektepler assosiasiýasyna ýurdumyzyň umum bilim berýän orta mektepleriniň käbirlerini gerdmek babatyna ýerine ýetirilen we edilmeli işler meclisiň içinden erşargys bolup geçdi. Türkmenistanyň tebigy ýadygärliklerini UNESCO-nyň sanawlaryna goşmak boýunça teklipler we bu uğurda edilen işlere de ünsürli. Milli toparyň meclisine Türkmenistanyň hökümeti bilen UNESCO-nyň arasynda 2021-2023 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky ähdnamanyň wezipelerini durmuşa geçirmek bilen uğurlar ketgitlenildi. Hormat prezidentimiň başda durmagyna toýlarlaşýan diýarymyzyň ähli ýerine Türkmenistan parahatçylygyň öňçmen watan ýylynyň her bir güni şadlyk şowkuny ýokary ruh bilen ötlenip, bagtyar raýatlarymyzyň kalbyna ýatan çykmajak döwürler döredýär. Ýurdumyzyň mermer paýtagty Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli hormatly prezidentimiň jewkur paýkasyndan dören Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp eser bolsa, bagtyar halkymyz üçin hakyky toý sowadyny urly. Häzirki wagtda merjen paýtatymyň şöhratly taryhyna şuňky ajaýyp keşfini ölçüne alýan bu gymmatly eser bilen tanışmaklyk dawarlary ýokary ruh bilen öwetlenip dowam edýär. Ýurdumyzyň lewap hemde marwulatlaryna Gahrman arkadamyzyň Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp eseriniň tanışdyryş dawarasy bagtyar ýaşaýjylaryň ruhy dünýäsiniň galkynmasyna urly. Lewap welaýatynyň merkezi Türkmenabat şäherine ýerleşýän welaýat kitapxanasynyň öňündäki meýdançada Lewap welaýaty Türkmenabat şäheri häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramaklarynyň guramoklaryny hormatly prezidentimiň paýhas ummanynyň dören arkada prezidentimiň beýmeçleri aladalary we zähmet bilen Merjen şäheri öwrülen mermer paýtatymyz Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli okuwçylar köpçüligine gelip gowşan Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp kitabynyň tanışdyrylyşy dawarasy geçirildi. Türkmenistanyň meclisiniň deputatlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň dörlük ýerde zähmet çeken bagtyar raýatlarymyzyň talip ýaşlan gatnaşmaklaryna geçirilen bu dawara münasibetli çykyp geplenler Aşgabat şäheriniň şöhratly taryhyny, halkymyzyň milli ýörülgelerini, Aziýanyň Merjen şäherine öwrülen mermer paýtatymyzyň häzirki ajaýyp keşfini özüne jemleýän bu bahasyna ýetip bolmajak eseriň ähmeti barada bu soňç bilen bellediler. Günnögüriň meşhury binagarlyk guruluşynyň şeýle-de dünýäniň binagarlyk sunugatynyň naýwaşy nuskalaryny özüne jemleýän arkadagy Ak şäheri Aşgabat binalardyr desgalary, seýlegäkleri, sow çuwdurumlary bilen dünýäni haýrana goýýar diýip çykyş edenler nyktyp bellediler. Soňra dawara medeniýet sunugat ustadlarynyň joşguly çykyşlary bilen utgaşdy. Şowkly çykyşlarda welaýatyň belli sunugat ustadlarynyň meşhur aýdymçylarynyň hormatly prezidentimiň mehriban halkymyza baky berkarar diýarmyza watanymyzyň ýüregi hasaplanylýan mermer paýtatymyza bolan çuňur söýgüsünden kemal tapan Ak şäherimiz Aşgabat baradaky aýdymlary zamanamyzyň ak bagtynyň boşlukçysy bolup alyslary ýaňsally. Arkada prezidentimiň jowhur paýhasyndan dören Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp kitap bilen tanışdyryş dawrasyna gatnaşyjylar dawaranyň
bütün dowamyna bagtyar zamanamyz, nurany geljegimiz, çuňur manyly ajaýyp eserleri üçin arkada prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Mary Ulayat kitapxanasynyň Kaşaň binasynyň öňünde geçirilen tanıştyrış dawratyna Mary Ulayat we şäher häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, jemgyýetçilik gurumlarynyň we ýaşul netliň wekilleri, bilim, medeniýet, saglyk guruş ulgamlarynyň işgärleri, talip ýaşlar gatnaşdylar. Dawrada Mehriban Arkadamyzyň Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň Türkmenistan paragatçylygyň öňeşmän watany ýylynda döwletimiziň şanyny garaşdyrylygynyň 30 ýyllygy, Ak şäherimiz Aşgabatyň 140 ýyllygynyň uly dawralar bilen toýlanýan ýylyna çap edilmegi halkymyz üçin uly bayramçylyk sowgudy boldy diýilip nykdaldy. Hormatly prezidentimiziň jogher paýhasyndan ýetidekininden ilmi dörejliginden dören bu ajaýyp kitap watanymyzyň ýüregi bolan Aşgabat şäheri barada ören gyzykly we täsirli maglumatlary özüne jemleýär. Aziýanyň merjeni bolan Aşgabat şäheri Mehriban Arkadamyzyň öňden görjülükli siýasatlary, amal aşyrýan şäher gurulşyk maksatnamalary esasynda gün-günden ösýär, özgörýär. Aşgabat şäheriniň we oň köp sany döwür we binalarynyň öz boşly aýratynlyklary bilen Guinness'in rekordlar kitabyna girdilmegi halkymyzyň bu ak mermerli şäheri bolan bu soňçlaryna hasam berende götürýär. Aşgabat şäheriniň şan şöhrata beslenen taryhy, bagtyarlyk döwrümizde batlyk adamlary bilen ösüşleri, oňmyň öwüşgünli binalary, hormatly prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabat adly kitabyny täsirli we giňişliň beýan edilýär diýip tanıştyrış dawratynda belenildi. Dawra gatnaşanlar hormatly prezidentimiziň ýeti galamyndan dören şeýle ajaýyp kitabyň dowamly bolmagyny arzulap, alparyan il halk we döwlet ähmiýetli işler üçin Mehriban Arkadamyza ýürek töründen joşup çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawaranyň dowamy vilayatyň medeniýet usunugat usatlarynyň, aýdymçylaryň, birleşen transportlaryň ýürüte taýýarlany bayramçylyk çykyşlaryna beslenni. Bu ýerde belent keňde ýanglanan aýdymlar we ýerine getirilen tatlar bagtyarlyk döwrümizin şerin owazlary bolup, dawra gatnaşanyň göwünlerini galkındyrdy. Vilayatyň medeniýet usunugat usatlary özleriniň joşgyna aýdym sazly çykyşlaryna ýurdumyzyň şoňlan bir hatarda ak mermere beslenen Aşgabat şäheriniň batlyk adamlar bilen ösüşleriň waspyny getirmekleri Mehriban Arkadamyzyň halkymyzyň asuda bagtyar durmuşyny öpçün etmekde amal aşyrýan ruwaç işlerine ulan alkyş sözleri bolup ýanglandy. Ak ardy ulan amal aşýan şäheri ulan gözel Aşgabat şäheri barada döredilen aýdymlaň hoş owazy alyslary ýaňsaldy. Garaşdy. Hemişelik beýtarap diýarymyzyň şahar kunjuna geçirilýän şäherler şuňur many mazmuny aýratyn joşgyna we ruh welentigi beslenýär. Munyň şeýledigini durly mazmununa şäherler hem aýdyňlygy bilen suwd edýär. Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrligine Mehriban Arkadamyzyň karary bilen Türkmenistana ilatyň kesellerine garşy göreşme ukybyny ýokarlandyrmak boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli maksatnama hemde ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli şäherleriň meýnamasynyň tasdiklanmagy münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda gatnaşan Saglyk goraýyş ulgamynyň wekilleri ýerine ýetirmeli işleri aral maslahatlaşdylar. Maslahatda hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Demokratik Partiýanyň Fiýaty Geňeşiniň kärdeşe kılıçlarynyň Milli Merkeziň, Dinanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Magtumuladyň ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Türkmenistanyň paragatçylyk gandasynyň müdiriýetiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen dawralar maslahaty işe käset mahsus boldy. Maslahatda çykyş edenler baş bayramymyz bolan garaşdyrylmyň şany 30 ýyllyk gözel paýtagtymyz Aşgabatyň bolsa 140 ýyllyk toýuna barlayan şu ajaýyp günlerde şäherimiz barha gözelleşýär diýip belirdiler. Paýtagtymyzyň gözel kesbi ýüreklerde buýsanç duýgusyn döredýär. Gahlaman Arkadamyzyň beýik özgörtmelerini netijesinde ösüşlere beslenýän paýtagtymyzyň halkara forumlaryň, ilmi maslahatlaryň geçirilýän mekanyny görülip, paragatçylyk söýüji ýurt hökmünde bugün dünýäde ikrar edilen Mehriban Arkadamyzyň tagarlasy bilen agyrdylaryň amala aşýan ajaýyp şäherini öwürlenligi uly buýsanç bilen belenildi. Şeýle-de maslahatyň dowamyna hormatly prezidentimize ähli işlerine üstünlikler ardy edildi. Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalar we Informatika institutyny dünýäniň dürli ýurtlarynyň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda onlaýn arkaly geçirilen dowuşyk Aziýanyň merjeni seni Aşgabat diýilip atlanyrly. Ol Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemem watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy münasibetli geçirildi.
Garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllygy hemem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli Matmuradnaň Türkmen Döwlet Uniwersitetiinde bu ýokary okuw mekdebiniň Ilimler Akademiýasy we Bilim Ministrligi bilen bilelikde guramagyny ilim we innovasiýon ösüş arkaly ilmi işgärler taýýarlamak Türkmenistanyň milli ykdysadyýatynyň ösüşlerine badalygy atly ilmi usul maslahat geçirildi. Murat Garif adynaqy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiinde bu ýokary okuw mekdebiniň ilkinji denanlar guramasynyň guramagyny 2 asyryň kurtösi Mehrem ene keşdeti atly dawraly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň guramagyny talip ýaşlaryň arasynda Aşgabat halkara hyzmatdaşlyk mekany atly online zehin bäsleşe geçirildi. Bu bäsleşe bir wagtyň özünde Ýagşygyl Kakayf adynaqy Halkara Newt we Gaz Uniwersitetining Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Ulu Institutynyň talip ýaşlary gatnaşdylar. Döwlet Mehmet Azad adynaqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny taqdim tide kulli Türkmen käbesi atly maslahat geçirildi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna ýaş ýürekliň ilhamyna Aşgabatyň merjen keşfi atly zehin bäsleşigi şanly senelere bagyşlandy. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmaý Milli Jemgyýetiniň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňişliği we Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň bilelikde guramagyna geçirilen maslahat döwrümizin derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Maliýe hemem Türkmen Döwlet Ykdysadyýaty dolanyş institutlarynyň arasyndaky online maslahat bayramçylyk çäreleriniň üstüni getirdi. Daşary işler ministriniň Halkara gatnaşyklary institutyny berkararlyk etrap kadiýetiniň etrap häkimliginiň etrap polisiýa bölüminiň guramagyna geçirilen çäre arka dağın ilhamy Ak şäherim Aşgabat diýilip atlandyryldy. Oğuzhan adynaqy Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetiinde geçirilen bäsleşik şanly senelere bagyşlandy. Halkara insan perwer ilimleri we ösüş uniwersitetiinde geçirilen çäre şanly seneleň dawarlary bilen utgaşdy. Şanly seneler münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýaty dolanyş institutyna geçirilen dawara uly ruhulentlik mahsus boldy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika institutyny Türkmen ara gatnaşyk agentligi bilen bilelikde ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleriniň talipleriniň hemem önümçilik hünärmenleriniň gatnaşmagyny Türkmenistanyň kimra ara gatnaşygyny ösdürmek maksatlary we esasy wezipelere atly ilmi önümçilik maslahaty geçirildi. Ýagşygyl Kakayf adynaqy Halkara Newt we Gaz Uniwersitetining garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagyşlanan Aşgabat Türkmenistanyň Senagat merkezi atly çäre geçirildi. Türkmen Umumy Uniwersitetining dawarada şanly seneleň ähmiýeti beýan edildi. Murat Garif adynaqy Türkmenistanyň Lukmançylyk Uniwersitetiinde geçirilen çäre ähmiýetli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistan paraxaçylyk we naşmaň watany ýyly. Garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygy, Aşgabatyň 140 ýyllygy, Aşgabat şäheriniň günü münasibetli Türkmenistanyň ilim we bilim işgärleriniň Kärdeşler arkaşlygynyň geňeşiniň Döwlet Mehmet Azad adynaqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryny ýer ýüzüniň ýaraşygy Aşgabat Jan Aşgabat atly aýdymsaly söhbetli dawra geçirildi. Dawrada gahrman arkadaşymyzyň ýol başlygynda Mehriban diýarymyzyň gadynyň beýik üstünlikleri öňde durýan wezipeleri barada buýsunçly gurrunlar edildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna şanly seneler münasibetli geçirilen bayramçylyk çärelerem uly ruhulentlige eýe bolup belenten dawralandy. Oňa bu ýokary okuw mekdebiniň professor mugallimleri we talip ýaşlary gatnaşdylar. Ýagşygyl Kakayf adynaqy Halkara Newt we Gaz Uniwersitetiinde geçirilen dawra şanly seneleň hormatyna bagyşlandy. Aýdymsalarda watanymyzyň ösüşleri, hormatly prezidentimiziň beýik özgertmeleri beýan edildi. Şanly seneler münasibetli Içeri işler ministrliginiň guramagyna geçirilen dawra ýokary ruhulentlige beslendi. Türkmen Oba Hojalyk Institutyny Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli garaşsyz watanyň merjen şäheri Aşgabat ýalaşdyrjy merkez ratly aýdymsaly bayramçylyk dawrasy geçirildi. Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň agdalarynyň ak bugdaýy, paxtasy zeminüstü zynaty, bahasyz baýlygydyr goňjy we dewatly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna Oba hojalyk toplumynyň işi hünärmenleriniň we partiýa agdalarynyň gedelençleri milli mirasymyza öz bolşly siýasata urildi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň we Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna haky maslahat arkadagyň käbesi nesilleri görelli diýilip atlandyryldy. Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň we Dinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklaryna haky sanly ulgamyň batlyk adamlary atly maslahat işen häsiýete betlendi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna arkadagly gülle besýän Bagy şäheri Aşgabat atly aýdymsaly maslahat geçirildi. Berkararlyk etrap häkimliginiň ýaşlar guramatynyň berkararlyk etrap geňeşiniň bilelikde geçiren çäresi miras düýrümez, şu günümez we ertirimiz diýilip atlandyryldy.
Aşgabat Lukmançylyk orta okuw mektebinde Akşeherim Aşgabat ady bilen aýdym talim medeni çäre geçirli. Amalkeki Elfadnak Molumçylyk mektebinde geçirilen çäre üren täsirli boldy. Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürliginiň guramagyna geçirilen çäreler ýokary galkynça eýe boldy. Türkmenistanyň jemgyçylyk guramalarynyň merkezinde Bilim Ministrligi Türkmenistanyň Parakatçylyk Gadynatynyň müdiriýeti Maltumula adynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeş tarapyndan ýurdumyň umumy bilim berýän mektepleriniň 4-11 sınıflaryny okuyan okuwçylaryň arasyna yglan edilen parakatçylyk çağalaryň sifat-ly dörejlik bäýtleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Paýtagtymyzdaky Bagır Medeniýet öýüne merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň we bilmeýin etrap medeniýet öýleriniň guramagyna görellidir edebi, ýörelgedir eden ady bilen wagt netigat şähereti geçirildi. Merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyna arkadagyň sungaty sen Aşgabat ady bilen dörejlik duşu geçirildi. Aşgabat şäheriniň 14-nji saglyk öýünde geçirilen şähere bayramçylyk dawaralary bilen utgaşdy. Türkmen Awtologlary Agentligine görellili sürüji bäýtleşiginiň ýeňjilerini tiýlamak dawarasy bayramçylyk şähereleriniň üstüne ýetirdi. Ahar vilayet häkimliginiň Dinanlar Birleşiginiň Ahar vilayet bölüminiň guramaklaryna Keramatdyr Kamil Sungat diýen at bilen aýdym saly dawarly maksat geçirildi. Şany seneler münasibetli Ahal vilayet adalet bölümi, vilayet prokuraturasy, vilayet aklawjylar kollegiýasy, vilayet gadeti, polisiýa müdürligi şeýle-de Ahal vilayet we etrap ýaşlar guramalar tarapyndan maksat geçirildi. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet komitetiniň guramagyna çäre şany seneleriň üstüne ýetirdi. Bayramçylyga başlany Balkan vilayet Türkmenmaşy, Balkan awa şeger gadetleriniň guramaklaryna geçirilen çäreler işe käsete betlendi. Daşawy serket birikmesiniň guramagyna geçirilen çäre şany seneler bilen bagly boldy. Daşawy vilayet gadetiniň guramagyna geçirilen çäre ähmetli tarapdan käsetlendi. Seýtnazar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Molumçylyk Institutyny arkadaýam dünýäde bolan sungaty sen Aşgabat ady bilen dawaral maksat geçirildi. Lewap vilayet Türkmen awa şäher gadetleriniň geçiren çäreleri bayramçylyk dawaralaryna öl boşlary uşaýdy. Mary vilayetiniň Garagy etrap häkimliginiň we etrap medeniýet bölüminiň bilelikde guramaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy täsirli boldy. Şany bayramçylyga başlanyp Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna Mary vilayet sport we ýaşar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyna maksatly işin käset maksus boldy. Hormat amlaryny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 22-nji maýda saat 20-den 23-nji maýda saat 20-nji boljak habarda Türkmenistanyň Howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyna az bulut hawa bolup günni ordan tiýlis kuntu 9-14 metr käýerlerine 17 metraçyn ýetýän şymal üfer hawa gejetine 24-29 gradus maýl. Günnüdüne 34-39 gradus issy. Kenarky taraplaryň bolsa 32-37 gradus issy bolar. Ahal welaýatyna az bulut hawa bolup günni ordan tiýlis kuntu 8-13 metra ýetýän şymal üfer hawa gejetine 19-24 gradus maýl. Günnüdüne 33-38 gradus issy bolar. Mary welaýatyna açyk hawa bolup Demirhazyk günni ordan tiýlis kuntu 7-12 metra ýetýän şymal üfer hawa gejetine 15-20 gradus maýl. Günnüdüne 32-37 gradus issy bolar. Lewap welaýatyna az bulut hawa bolup Demirhazyk günni ordan tiýlis kuntu 8-13 metra ýetýän şymal üfer hawa gejetine 15-20 gradus maýl. Günnüdüne 32-37 gradus issy bolar. Daşawd welaýatyna az bulut hawa bolup Demirhazyk günni ordan tiýlis kuntu 9-14 metra ýetýän şymal üfer hawa gejetine 17-22 gradus maýl. Gündüzine 32-37 gradus issy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup günni ordan tiýlis kuntu 8-11 metra ýetýän şymal üfer hawa gejetine 20-22 gradus maýl. Gündüzine 35-37 gradus issy bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 23-nü magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanan arşylýar.
Edid vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň jazmanyny tozan bölejikleriniň meşhurynyň hadydan 6 göterim artma bilen baglanyşykly, howa şartlarynyň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýan basynda howanyň derejesini üýtgeýäni nazar alyp, basla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýylyň isteni basynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Nähili şoňa dönne bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş tabanyň ýerleşler.